Hemme salam mehriban agdalar. Bu videoda men size F30 Smart sagatymyzyň telefona çatylşyny görkezmekçi. Näme üçin beýlik sagatlar däl F30 Smart sagatymyz? Sebäbi YouTube sahypamyzda men siziň kommentariýalaryňyzy okudum, gördüm. Şeýlerak soraw gördüm. Şuňaly F30 Smart sagatymyzyň çatylşyny görmek isläpsiňiz. Şu videomyzda şonuň bilen dowam eder. Sagatymyz renk rozu görünüşde. Bu sagatymyz hemme telefondan çatylýa Redmi telefon olansoň, Redmi'de iPhone'da, meýleki Samsung telefonlaryndan çatylýa. Öldürmüşowy, rezinowy görünüşde. Taşynan remşoklaryna çalışyp bolýar, her hili durly görünüşlerde remşoklar var. İlki bilen näme etmeli? İlki bilen hem sagatymyzyň hem de telefonumyzyň Bluetooth'uny açýas. Nastroykasyna girýän, Bluetooth'uny açýan. Gönümer ştaýda F30 telefonumyzyň Bluetooth'uny F30 sagaty model çykýar. Öňüňde şunýaly kod gelýär, pitiçka basy принять etýäs. Bu sagatymyzyň her bir sagatyň öz çatylýan priложениýasy bolşy ýaly. Bunyň kam şunýaly iWatch programmasy bolup durýar. Egerde sizde ýok bolsa, şuňa Play Market'e girip iWatch programmasy kaçaýdy etýäňiz. Şonuň üstü bilen çatyp bilersiňiz. Gönümer şuňa Bluetooth'dan çatylmadyňyzda programmadan hem çatyldy diýip görkezýär. Ştaýda уведомлениялар bar. Уведомлениýadan jaňyny SMS gelip dursun diýseňiz, haýsy gerek bolsa, isleňize görä ştaýdan açyp bilýäňiz. Ştaýda звонок, SMS, haýsy başga da gerek bolsa, isleňize görä açyp bilersiňiz. Başga da bu sagatymyzda ýerine ýetirýän funksiýonlar eken, jaň edip bolýar özünden SMS görüp bolýar, her hili öz telefonuň kontaktyna geçýär gönümer. Şu şekilde. Mehriban agdalar, gysgaça F30 Smart sagatymyzyň telefona çatylış uğurlary şulardan ibaret. Halan olsaňyz like basyň. Inniki videolarymyzdan siziň kommentariýalaryňyza görä, sorawlaryňyza görä şolar boýunça dowam eder. Hoş sag bolun.